Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2015-nji ýylyň 4-nji dekabry hepdeniň anyny güni. Habarlar gündeligimizi Pragadaky studiýadan men Gözel alyp barýaryn. Şu günki programmamyzda Azerbaýjanly derňeje jurnalist Hadiýa Ismailowanyň türme tutsaglygyna hökm edilmegine 1 ýyl boldy. 7 ýyl ýarym türme tutsaglygyna hökm edilen Ismailowa tutsaglygynyň 1-nji ýyl dönümi münasibetli maşgala agdalary arkaly Azatlyk radiosuna şu habar ýetirdi. Demirgaz Owganystanyň yerli resmileri Saripol welaýatynyň daşary ýurtly söwüşçileri üçin täze merkezine öwrülenligini aýdýarlar. Türkmen ýaşullary bitaraplyk bayramçylygynyň öňe tirasynda ýene maslahata jemlendiler. Duşuklar ýaşullaryň özlerine nähili täsir ýetirýär. En esasy alatasy meselesi en eşikleriniň ormanymyz täze köýne plan hil balat, plan hil don. Şu gün biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçeriz. Programmamyzyň esasy bölümine başlamazdan ozal täzelikler bilen tanyş bolun. Kırgızstanyň häkimetleri Human Rights Watch guramasynyň Bişkekdäki idarasynyň ýolbaşçysy Mihra Ritmany ýurda goýbermediler. Ritman Türkiýanyň Istanbul şäherinden Bişkekge barýardy. Kırgızstanyň Daşary işleri ministrliginiň medpuat wekili Ritmanyň migrasiýon kanunlary bozanlygyny we şu sebäpden 2 dekabrda ýurda goýberilmänligini 4 dekabrda Azatlyk radiosyna aýtdy. Goşmaça detal bermedi. Human Rights Watch guramasynyň wekiliniň Kırgızstan tarapyndan gadagan edilmegi öňgörüli edilmedik, garaşylmadyk we ören aladalandyrjy alamat diýip Human Rights Watch guramasynyň ýerine ýetiriji müdiri Kenneth Roth aýtdy. Human Rights Watch guramasy Bişkekde ýerleşen halkara işgärleriniň şol sanda Ritmanyň işine kynçylyklaryň döredilýänligini mundan öň bir näçe gedek aýdypdy. Ritmanyň Kırgızstana goýberilmezligi bilen bagly waka bu ýurdun Birleşen Milletler Guramasynyň adam hukuklary boýunça geňeşinde 2016-njy ýylyň ýanwarynda orna eýe bolmagynyň oň ýanynda ýüze çykdy. Taylandyň polisiýasy orsiýatyň duýduruşyndan soň seriýaly terrorçylar bolmakda guman edilýänleri gözleýändiklerini tasdikladiler. Taylandyň polisiýasyna edilen duýduruşda orsiýatyň howpsuzlyk gullugynyň informasiýasyna laýyklykda Islam döwleti topary bilen bagly bolmagy mümkin 10 seriýalynyň Taylandda orsiýatyň we söwüşçileriň beýleki duşmanlaryna garşy nişanlary hüjüm etmekleriniň ähtimallygy aýdylýar. Taylandyň paýtagty awgust aýynda terrorçy hüjümlere sezebar edilipdi. Şonda 20 adam wepat bolupdy. Emma bu bombaly hüjümler Islam döwleti topary bilen baglaşdyrylmandy. Talibanyň lideri Molla Akhtar Mansuryň ykbaly beýleki baş ýolbaşçylar bilen zorlukly dawadan soň nämelimligine galýar. Owganystanyň hökümet resmileri Talibanyň beýleki lideriniň Pakistanyň Quetta şäheriniň goýundaky öýünde 1 dekabrda bolan ok ataşykda Mansuryň güýçli yaralananlygyny we belki öldürilen bolmagyny aýtdylar. Taliban bu maglumaty ret edip ony hereketiň çäginde bölünşigi emele getirmek üçin propaganda diýip adlandyrdy. Şol bir wagtda şondan bäri Mansuryň özünden hiç hili habar bolmady. Talibanyň medpuat wekili howpsuzlyk çäreleriniň Mansur bilen göni gepleşmegi kynlaşdyrýanlygyny aýtdy. Talibanyň esaslandyrjysy Molla Omaryň ölümi baradaky habaryň diňe 2 ýyldan soň şu ýylyň iýulynda mälim edilmegi guramanyň soňky beýannamasyna hem ynamsyzlyk bildirilmegine sebäp boldy. Täjikistanyň Günorta Günbatar Şahruz etrawynyň 7 ýaşaýjysy Islam döwleti ekstremist toparynyň baýdagyny jemgyýetçilik ýerde asmakda günälenip türmäge hökm edildi. Hatlon regionunyň sudunyň sudiýasy Zabaydullo Mahmudzodanyň Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna 4 dekabrda aýtmagyna görä 7 adam, olardan 3-si 18 ýaşy dolmadyklar köpçülikli ýerde hökümeti agdarmaga çağırış etmekde we adamlary ýurdun daşynda bir kanun söwüşlere goşulmaga çağırmakda 1 dekabrda günäli tapylypdyr. Awgust aýynda Islam döwleti toparynyň kaýmingdeş paýdagy atmagynyň ýa-ni tutsak edilen bu adamlar 7 we 27 ýyl aralygynda türme tutsaglygyna hökm edildi. Täjik resmileri Islam döwleti toparynyň düzüminde Siriýada we Irakda 500 çemeti Täjikistanlynyň söwüşýänligini aýdýarlar. Germaniýanyň parlamentiniň aşaky hökümetiň Islam döwleti toparyna garşy Siriýada alınıp barýan bilelikdäki harby kampaniýasyna gatnaşmak planyny makullady. 4 dekabrda geçirilen ses berişlige gatnaşan 598 kanun çykarjydan 400
45 adam goldady, 146 karşı çykdy we 7 saklandy. Missiya Tornado aňta uçarlarynyň 7-sini we harby gemisini ýangys daşayan uçarny we 1200 harbysini öz içine alýar. Germaniya, Britaniya, Fransiya, Birleşen Ştatlary we Orta ýaly howa zarwalaryny amala aşyrmak işine goşulmaýar. Halat ediciler Orta Yer deňzinden geçip Italiýa ýetmäge synanyp gark bolan 11 gaýykdan 2000 çemeti migranty halat etdiler diýip Italiýanyň Kenariýaky serhetçileri 3-nji dekabrda aýtdylar. Bu bir aýdan gowrak wagtyň dowamında Italiýa tarapy ýolda halat edilen migrantlaryň iň köp sanydyr. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň täzelikleri bilen tanyş bolduňyz. Biz gepleşiklerimizi dowam etdirýäris. Gepliyer Azatlyk Radiosu habarlar gündeligimize başlaýarys. Azerbaýjanly jurnalist Hadiýa Ismailowanyň türme tutsagylygyna hökm edilmegine 1 ýyl boldy. Emma ol türmede bolmagyna garamazdan Azerbaýjanda korrupsiýanyň gülläp ösmegi we adam hukuklarynyň depelenmegi barada ýazmagyny dowam etdirýär. Ismailowa türmeden suwdyň jaýyndan edýän çykyşlarynda öz işinden dänmejegini aýdýar. Habarçymyz Araz Perweşiň berjek maglumatlaryny dinläli. Türmede kalan derňeýici jurnalist Hadiýa Ismailowa Azerbaýjanda bolýan hukuk bozulmalary barada özüniň iň soňky raportuny Bakuň apelýasiýa sudyna ses geçirmeýän izolasiýa butkasyndan berdi. 19-njy noýabrda geçen dinlenşikde Suudiýa Elgar Murgozowyň özüni dymdyrmak üçin islen forsatyna mikrofony ýapjakdygyny bilýän Ismailowa iki sözlemi çartyk bilen kağıt ýüzüne ýazyp aýnadan görkezmek bilen kalamynyň güýjüni aýan etdi. Kağızda ýekşembe güni 2-nji blokdaky 63-nji we 64-nji türme kameralaryna saklanýan kämillik ýaşyna ýetmedik tutsaglar protest bildirip kapylary şahardadana ýenjildiler. Olar bir kanun ýeke saklanýan türme geçirildi diýen ýazgy bardy. 7 ýyl ýarym türme tutsaglygyna hökm edilen Ismailowa tutsaglygynyň 1-nji ýyl dönümi münasibetli maşgala agdalary arkaly Azatlyk Radiosuna şu habar ýetirdi. Men henidem safarda öz görüşimi dewam etdirýäryn. Tostahana giren ilkinji günümde bolşýaly şindi de ýylgyrýaryn degişýäryn. Özümi suud proseslerine utuş kadanan ýaly duýýaryn ol 3-nji dekabrda iberen habaryny aýtdy. 19-njy noýabrda geçen suud dinlenişigine onuň ýazan sözlerine hökümet tarapyndan çalt jogap berilmegi Ismailowanyň kalamynyň nähili güýçlüdigini görkezýär. Şol güni Giýişlik Azerbaýjanyň Adam Hukuklary Komissiýasynyň bir wekili onuň ýanyna gelip şikaýetini dergemegi wada etdi. Ismailowa ýaşy 18-den aşak bolan tutsaglaryň ýeke saklanmagynyň Azerbaýjanyň Ýewropa Geňeşiniň agdasy hukmyna adam hukuklary boýunça öz üstüne alan borçlaryna we Birleşen Milletler Guramasynyň Baku tarapyndan gol çekilen çağı hukuklar baradaky konwensiýasyna ters gelýändigini aýtdy. Ondan 2 gün soňra hökümetiň Adam Hukuklary Komissiýasynyň Milli Prevensiýa toparynyň başlygy Reşit Rumzada Ismailowanyň şikaýetiniň derňelendigini bildirdi. Rumzada kämillik ýaşyna ýetmedik tutsaglaryň tostahanyň düzgünlerini bozandygyny we başga türmelere geçirilendigini aýtdy. Ýöne Rumzada olaryň ýeke saklanýan türmelere geçirilip cezalandyrylandygyny inkar etdi. Suud prosesinden Kurdahanynyň tostahanasyna saklanan Ismailowa türmede opera ariýalaryny aýdýardy. Ilki bu işe her gün gaýtalanan soň türmedekiler nägilelik bildirdiler. Ýöne Ismailowa olara öýlerini aýdym aýtmaga hukukluklarını aýdyp olaryň razylygyny gazandy. Ol özüniň aýdym aýtýandygyny sebäbi özü hem beýleki türmedeşleriniň bu işi edip bilýändigini aýdýar. Mühimi bir işe hukuklydygyny diňe bilmek däl, şol hukuklary her gün hem ýerine ýetirmek. Şol ýaly işler Ismailowanyň türmedeşleri tarapyndan hormatlanmagyna sebäp boldy. Häkimiýetler Ismailowanyň türmeden raport iýermeginiň öňüne almaga synanýarlar. Onuň ýazan hatlarynyň aglabasy ýollanman saklanýar. Tosawhananyň işgärleri ençemegedek onuň türme kamerasyny döküp eden belliklerini şol sanyna goranmak üçin öz aklawçylaryna niýetlenen materiallarda konfiskasiýa etdiler. Häkimiýetler onuň ýazan zatlarynyň gaçak daşary çykarylmalygy üçin
İsmailowanyň aklawçylarynyň we garyndaşlarynyň hem üstündekiler. İsmailowa özüniň günäli bilmegi barada şikayet bilen Azerbaýjanyň ýokary sudyna ýötütdi. Ol bu ýerde apelýasiýasy reddedilse, özüniň Ýewropanyň Strasburgdaky adam hukuklary sudyna ýüz tutjakdygyny aýdýar. Habarçymyz Aras Perwişiň maglumatyny dinlediňiz. Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we foto seriýlerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salaýymyz Azatlyk radiosy. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Demirgazyk Owganystanyň yerli resmiýetleri Saripul welaýatynyň daşary ýurtly söwüşçüler üçin täze merkeze öwrülenligini aýdýarlar. Şeýlede söwüşçüleriň ýaşlary öz hataryny çekýänligini belliýärler. Owganystandaky habarçymyz Şamerdan Guly Muradynyň berjek maglumatlaryny dinläli. Demirgazyk Awganystanyň Serpil welaýaty daglyk region bolandan soňra jeňçileriň merkezine urulypdyr. Welaýatyň Koýsanat adly etraby jeňçileriň iýeçiliginde galýar. Sençerek adly etrabyň obalaryny jeňçiler basyp alypdyr. Serpil welaýatynyň bölegki etraplaryna da jeňçileriň we hemsalýanlygyny welaýatyň yerli geňeşiniň agdalary aýdýar. Serpil welaýatynyň özüni Paýdy Muhammed diýip tanışdyran bir ýaşaýjysynyň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, welaýatda Merkezi Aziýaly militanlar yerleşipdir. Daşary ýurtly jeňçiler yerli ýaşlary öz saplaryna çekýär. Ýaşlara terroristik hüjümleri tälim berýär. Welaýatyň ençem ýerinde Merkezi Aziýaly militanlaryň harby merkezi bar diýip Paýdy Muhammed aýtdy. Serpil welaýatynyň 7 etrabı bar. Welaýatyň oba ýerleriniň aglabasynyň jeňçileriň gödekçiligindägi aýdylýar. Serpil welaýatynyň welaýat geňeşiniň başlygy Muhammed Nur Rahmany hem welaýatyň ençe mezhebiniň jeňçileriň iýeçiligindädigini tasdiqlady. Koýsanat etrabynda yerli häkimiýeti jeňçileriň dolandyrýanlygyny deputat ma'lum etdi. Taray Halep Safed uluswali Koýstanda bu dara Demirgazyk Awganystanda soňky günlerde howpsuzlyk şertleri görülüp eşidilmedik derejede ýaramanlaşdy. Serpil welaýatynda ýagdaýyň hasam dartgyllygyny Awganystanyň Milli Mejlisiniň Serpil welaýatynyň agdalary aýdýar. Ma'lum bolýaly ýaşlar jeňçilere goşulýar. Yerli ýaraglaram daşary ýurtly militanlar bilen hyzmatdaşlyk edýär. Deputat Muhammed Hasan Balhabynyň aýdyşyna garanda Serpil welaýatynyň Koýsanat adly etrabynda Özbekistanyň Islam harekatynyň agdalary bar. Olar yerli jeňçilere harby ordan tälim berýär. Meni ýasamagy öwretýär. Etrap daşary ýurtly jeňçileriň merkezine uruldy diýip deputat aýtdy. Uzbeki de onca برای مینسازی کوهستانات سریپول حضور داشت. کوهستانات پایگاه مخالفین قرار بگیره. Welaýatyň käýerinde Awgan güýçler bilen jeňçileriň arasynda uruşyň barýanlygyny Serpil welaýatynyň polisiýasynyň başlygy general Abdulqayyum Baqizoýum boýun aldy. Welaýatda kynçylyklaryň dowam edýändigini general belläp geçdi. Ýöne howpsuzlygy üpçün etmek üçin hem alada edilýär. Jeňçilere garşy harby çara görülýär diýip general aýdýar. Serpil welaýaty Demirgazykdan Balyk, Jowzan we Paryap welaýatynyň goňşulygynda ýerleşýär. Serpil welaýatyna daşary ýurtly jeňçileriň aýratyn ünsberýanlygyny bilermenler aýdýar. Jeňçileriň Serpil welaýatyndan Demirgazyk Awganystanyň böleki welaýatlaryna ýaýraýanlygyny ma'lum edýär. Çünki jeňçiler Serpil welaýatynyň dag zülgelerini merkez hökmünde ulanýar. Demirgazyk Awganystanyň Jowzan welaýatynda hereket edýän jeňçileriň hem käbiri Serpil welaýatyna ýerleşipdir. Hamýa etrabyndaky jeňçileriň Serpil welaýatyna gaçyp gidendigini etrabyň häkimi injener Ahmet Azatlyk radiosyna aýtdy. Şaýmerdan Guly Murady, Kabuldan Azatlyk radiosy. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň TuneIn.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy TuneIn.com saýtyna girip gözlek bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. TuneIn.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys.
Gepliyer Azadlyk Radiosu sizi habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmen ýaşullary sentýabr aýyndan bäri 2-nji edek maslahata jemlenýärler. 4-nji dekabrda Aşgabatda geçirilýän maslahat beýtaraplyk bayramçylygynyň öňü tirasyna gabat geldi, emma onuň gysga wagtyň içinde 2-nji edek geçirilmeginiň maksady barada resmi maglumatlarda habar berilmedi. Şol bir wagtda ýaşullar maslahatlaryň geçirilmeginiň özlerine, öz durmuşlaryna täsir ýetirýänligini aýdýarlar. Bu arada Liwaply bir ýaşulynyň öz başyndan geçiren öz boluşly tejribeleri barada habarçymyz Osman Haliýewiň geçen ýylky maglumatyny gaýtadan efire bermegi makul tapdyk. Ýöräge, döşüňizi ýapyp özüňize gelip duran sakkalyňyz bardylar. Onu syýraýpsyňyz. Waq sen sorama ini men aýtmaýyn o. Hudaýa şükür pensiýa çykdym. Pensiýa çykan soň toý märekelere töre geçirip bolady. Özüme ýany ýaşullaryň ýanyna. Olaryň hem köpüsi sakkally. Onsoň ama menem pensiýa çykdym da, Hudaýa şükür bir altyk gördük maňlaýymyzda. Menem sakkal goýberýän diýdim o. Öňkü geçenlerimizin 30-a çenli köse ýaşy 30-dan soň ölse ýaşy diýenler bar. Özüm köp ýyllar ketde ýerlerde işledim. Ol işlän ýerlerimde bolsa özüm bilýäňiz ol sakkal goýbersen halany okdular. Onsoň menem sakkal pensiýa çykan soň goýberdim. O sakkal sebäpli başyma munça huppatyň geljegini bilerimde sakkal dum goýbermezdim. Ol huppat diýeniňiz näme bolýar Joraga? Hawa indi onu gurulun berýän. Sakkalym kemsiz ösdi, döşüme ýapyp durdy o. Onsoň arşyn çağırdy ýanyna, bardym. Ol aýtdy. Hanjora, siz köpçülüň öňünde gurulamagy ýokdy. Sakkalyňyzam tüweleme özüňize gelip çykdy. Biz şeýle aksakallar biziň aramyzda bir ýylyň öňüne çykmak üçin gerek hawa. Sizi geçirilen şäherlere, dawralara gatnaşdyraşak näme bolar diýdi. Menem näme ozal onlaýan ýerler görmän soň gatnaş, görmän soň razy bolaýdym. 3-4 ýyldan soň arşyn geldi ýa. Dawralara gatnaşan ýaşullaryň aýratyn formasy bolmaly. 340 manat berseňiz onu getirip bereýin diýdi. Berdim. Arşın meladonlar ina bir gözüne söweýän silkme telbek getirip berdi. Menim üçin bu arwary şondan soň başlandy. O görgü diýeniňiz näme boldy? Ol men indi bir gurrun bersem o. Ilki o da etraf merkezinde o ýa bolmasa etrafyň durly ýerlerinde bolýan çarelere alyp gidip başladylar meni. O gatnaşdylar, o gatnaşdym. Sözlediler, sözledim. Sonra vilayet, 2-3 sabar paýtagtymyzda geçirilen şäherlere gatnaşdym. Soňa waka gepin gysgasy her gün günaşa diýen şähere çykypdy. Häzirki wagtda bolsa Hudaýa şükür o, ýurdumyzda näme köp bayram kän, gowada baralyk şäherler kän, şanly seneler kän, oňa Hudaýa şükür diýen o. Olar adam syptyrman barmaly. Bir ywara dawraly açylsa Joraga, toy sadaka edilse Joraga, ýygnak bolmalymy Joraga, buğday paxta ekişine başlamalymy Joraga, olar ýygnak almak dawarasy geçiriljekmi Joraga. Oturup hasaplap gördüm ben, bir ayda en azından 10-12 käharatlarda bolsa 20-25 şäherä gatnaşmaly. Keýwany meňirdap başlady. Ýa-ha şäherlerden geç, ýa-da bizden geçdiýdi. Ya olmasadan şu edip ýaşulşul edip ýöräni ora bir aýlyk töleşirler diýdi. Keýwanym şeýle diýdi. Ýol başlardan bütün güni gar alyp bolany ola men aýlyk akta aýdym oturmaýyn. Şäherlere gatnaşan ýaşullary sowgat serpaýym edilýär diýerlerler. Ýok, o zatlar bir ýylyň arasynda bolaýan gurrundur wel oňaly sowgat zat ýok. Diňe halk maslahatyna gatnaşan adamlary şolara berdiler. Olaram saýlap seçip wagtdaýlar. Beýle bize ýani beýle o etrapda, vilayatda oňaly zatlar ýok. O çärelere gatnaşyp berýänimiz oňaly sowgat hiç kil sowgat hakda gurrun hem ýok. Çärelere gatnaşmazlygyň alajy ýokmy? Waq onuň alagyny tapjak boldum. Arşynyň ýanyna bardym ahyr. Arşyna diýdim. Olam bolany ok diýdi. Indi adyň spesiýaga berk ýazyldy diýdi. Etrap hakimligine bardym ondan soň. Adymy spesiýakdan aýryň diýip. O ýerde o meniň gepimi dinlemek islemediler. Biz dawraly çärelere her ýeteni ýaşulyny çağırıp duramyz ýok. Siz ýaly ýaşuly kän gatnaşdyrasymyz gelse. Ýöne biriniň sakkaly şeýle, ýene biriniň gyska, ýene biriniň ýedi arkasynda bolaý gelen ok diýdiler. Siziň ähli parametrleriniz bolsa şaplaşyp durur Joraga diýip. Gepin gysgasy garaz edýim, sypyp bilmejegime özüm ýeten soň hila ýüzülmäli boldum. 7 arkamın birinin 70'i var dedim. O hilemem geçmedi. Ondan sonra
Gepin gıskası gönü devlekhana vardından sakkalımı serdirip taşladım. Sondan son bir dığın aydım bir arkamdan daha sayılırını yani oldu. Yine şükürler o sakkalımı günaşa diyenleyen sıydı yani. Hudaya şükür aktıklarımın arasında olarak o anayım öden çıkamak. Keyvaneymin iňerdisinden hem dayındım. Beren günleriniz için köp sağ olun. Livaply ýaşuly Jora aganyň öz başdan geçirenleri barada Azatlyk radiosuna beren gurrungyny dinlediňiz. Ýaşullar maslahatlaryna gatnaşan käbir gojalar maslahatlara gatnaşmaga özleriniň mejbur edilýänligini üstesine geýjek geyimlerini şol sanda telpekdir dowuny öz hasabyna satyn almaly bolýandyklaryny aýdýarlar. Habar berilişine görä çykdyjylar käte $200 ýetýär. Habarçy Sultan Asilowanyň Mary welaýatynyň Serhelabad etrawynyň Ýeňiş Daýhan birleşiginden Ağa Cuma bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. O ýerlerinden şu ýaşullar maslahatlaryna nähilek adamlar taýlanýar. Bizge ýaşaýan ýerimizde endi bilemek bir näçe ýyl bar sol bir adamlar gidýär, bir ýonky gidip duran adamlar gidýär, bir taýlandy sol adamlar barýar, gidýär, gelýär. Şu ýyl bir başga bir ýerine adyny goşup durar, olam men gitjek gel diýip galdy, olam ay men gitjek gel basaramok, gerek ýok diýipse bilemok näme şuňdur gitmez. Sol öňkü diýen adamlar we olaram ýaşullar maslahatyna gidýär diýip öňünden bir 6 ay öňünden taýýarlyk başlanýar. Olaryň eň esasy aladasy meselesi eň eşikleriniň ormanymyz täze ak köýnek plan hil balak, plan hil don, Şolary köwüş bolmaly, zorramla çele sol saýlap almalymyz. Şu taýýarlyklar geçilýär esasy başga mesele ol sen aýdan nemeleňken alanoklar olar bor ýekdiýärler durmuşda kynçylyklar baradaky meseleler olary gyzyklananoklar şol esasy eňeşiklerini taýýarlaýarlar. Ondan üýüşip şo gidýärler. Bay gelen soňam sorasaň aýdyr şeýler gowy hyzmat etdiler, şeýler gowy şeretdiler diýe heziletdik, diň çaldyk diýe İyidik iştik diye o mehmanhalara verdiler diye bar bu ýoňumyzdan çykýarlar, ul hyzmatlar, hormatlar edýärler diye. Ýa-ni şolaryň taýýarlyklary, eňeşikleri kimin hasabyna, öz hasaplaryna ýa-da döwletiň hasabyna taýýarlyk görülýärmi? Eňeşiklerine, bilaýçylaryna boýunça öz hasaplaryna taýýarlaýan eken soňa bir ýonky puluň hasabynan 3 milyon manat ýaly gidýär diýip şo don almaly diýe, o her welaýatyň bir renki bar, almaly dony bar. Eňeşik alýarlar. Huzurrawna çerli ayakkabına çerli so meňzeş bolmaly diýe soňam barlýar diýe getirip welaýat häkimliginde hatara tutup hemme lazymyz barlýarlar diýerler. Öz hasabyna alýarlar rahatlaryny. Onuň şular sowgat salamly gelýär diýerler. Şular nähilek sowgatlar bilen oba dolanyp gelýärler. Her hillatlara alyp gelýär ekenler sagat, telefon, ankyýaly ol radio diýdi gowjy täze çykan radiolarmy, ondan odak ol nahar pişirilen demeciklermi, toğuk peşlermi, bir üç köşük saatlara men o zatlaryny göremok, ýöne eşitýän daşyndan öler aýdýar, şolar ýazlar berdi diýerler. Onuň buraya dak berinkine öten meňil hasaplap görüpdirler, şol alan sowatlaryň bahasy $1000 ýakyn baryp durar diýdiler, soň alyp gelen daşlary. Onuň getirip berýämsir öýüne öler. Ýürüse getirýän adamlar bar diýer. Şu ýaşullar owalarda nähilek ýaşullyk etdiler, owalarda näme derde ýarýarlar? Owada ýaşul adamlar, sakally sarmykly adamlar, olary ullukan adam bolsaň, plan zat diýmegem bolanok, umumyň bir erbet adamlarym däl, gowy adamlar. Ýöne şolar ýaly hiç şeýle mesele bardy. Ýaşullar maslahatyna baryp agda bilen ok hiç berem ýoksam, görüp ýollar aýtsaňam aýta halanoklar, şolar ýaly kemçilikler bar, şolar barada bir birinjiden aýtdyrmaýarlar diýe, oňam näme etjek diýe soratlar bar, kelläň ardyp diýe. Uly ýyl gezip ýösenem oňda gezip berdiýärler. Başga gozga bilen meseleler ýok şoň. Halkyň agyrly meseleleri çözülmedik ýaşullar maslahatynyň geregi bar diýip hasaplaýanyňyz sizin pikiriňiz? Men pikirime jüýbünden geregi ýok diýip pikir edýän. Uly ýylyň pikir şeýle, ony her kim bir hila atlandyrýarlar, ony ýaşullar maslahaty diýip ullukan taýýarlyk görüp ony çykdyjy bar nezip otaýda mesele çözülýän ýa-da ýok. Ýöne köne saýyldy urnuň bir dowam diýen ýaly ol 20-nji urultaý, 26-njy urultaý diýip şowhunly dowamly el çarpışmalar diýip sodatlarym gördük da biz. Liderlerini ol geroy berip at takyp öwüp da edip ol SSR döwründen galan miras diýip hasap edýän men şoň dowamy ony planlat geçilýär, maslahat geçilýär halkyň wekilleri bilen. Diýme üçin edilýän ýa başga taýda hiç adam ýok, çözülýän mesele ýok taýda. Uly ýylyň pikir şonu ýaly.
Men pikirim şo ýaşullar maslahaty diýerler, ýene bir zat diýerler, bir näçe köşkler salýarlar, boş ýatan köşkler salýarlar, men eşitip ýörüm, görüp ýörüm. Şolara edilýän çykdagyny halka etseler gowy boljak, meselem ýollar bejerip berseler, suw çekip berseler, hala suw çekmeye başladylar da taşlap gitdiler, hememiş pul ýok, pul ýeten okmuş. 2 ýyl bäri işlediler, işte turbalarını gömdiler, inem ýarsyny taşlap gitdiler. Şol atlaryň ortalar gowy boljak ýa demir ýolumyz, ortalar demir ýolumyzdan biziň yaramada. Hol, mundan 30 ýyl öň goýulan agaç syparlaryň üstünden poýa ýörecek bolýar, ýuwaşdan 30 kilometr, 40 kilometr saat bilen zordan ýörýär. Yollarım köplü olan son. Katı yaramaz. O zatları oňurmak wagt hiç kim pikiremeden o gelip ýör. Bir zatın üstünden barýan çalar gelip ýörler. Aşağı pul berseler oňurjaklar, soňa pul ýeten o pul ýok diýip. Habarçymy Sultan Açylowanyň Mary welaýatynyň Ağa Juma ağa bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Türkmenistanda täze çeper filmi döredildi. Aşgabatyň kinoteatrlarynda köpçülüge hödürlenen Bagta barýan ýollar atly kinofilm barada Aşgabatly ýazyjy dramaturg Aman Murat Bugaýew bilen gürrüňdeş boldyk. Kardeşim Sehranyň geçiren söhbetdeşligini dinleli. Aman Rada Türkmenistan'da täze film çıkıpdyr. Onu hem Prezident Berdimuhamedowdan hem dokumental süjetler ulanýar. Kinoda näme görkezilýär? Şonuň detallary, jekmejekleri barada görüňer aýsaňyz. Türkmen film kino studiýasynyň suraty düşüren Bagta barýan ýollar atly çeper film diýip atlandyrılan filmini waka esasan Kazakistan, Türkmenistan, İran demir ýolunyň açylyşyna barýan adamlar alıp barýan oýunyň üstünde bolup geçýär. Ikrany ýaşly adam gurrungyň esasynda täze demir ýolunyň çekilişi, onu ýaşlan işleýiş hakynda gurrun edilýär. Bu gurrunlar dogry çeper filmiň obýektine näme dawaraly syýasy ýygynyň tribunasyndan edilýän çykyşlary näme filmde Prezident Berdimuhamedow bilen bagly ekran ýörüýte videolar orkadýar. Olaryň birincisi Agwan demir ýolumyz çekilýän wagtynda Prezidentin demir ýolçular bilen duşga baran pursady, o pursatyň öz uruny Türkmen telewizionyasynda ensemere görkezilip, umman şuňa muny ýöne garap çeper film diýip atlandyrdylar. Ýöne çeper film da daşdak film. Aman Rada sizin aýdyşyňyzdan çen tutulsa bu hökümetiň siýasatyny mahabatlandyrýan propagandistik filme meňdeýär. Indi kino sunuwatynyň döwlet siýasatyny mahabatlandyrmak üçin ulanýy barada ýurtda başga nähil misallar bar. Türkmen kino studiýasy soňky döwürde harfary işlemeň nuklesyna urildi. Olam döwlet siýasatyny mahabatlandyrmak üçin bolup bize dokumental kinonyň obyekt bolan zatlar çeper kino film hökmünde tomaşaçylary hödürlenýär. Ol hakda öňkü prezidentin kakasy, oň neweresi alyp barýan işakynda filmleri, soňky döwürlerde ekrana çykarylan at hakyndaky dermanlyk ösümlikler hakyndaky filmleri aglamak, misal getirmek mümkin. Aman Rada kino sunuwatynyň döwlet siýasatyny mahabatlandyrmak üçin ulanýy Türkmenistan üçin bir täzelik däl. Ol Sowet döwründe hem gözeýilýärdi. Ine Sowet döwrü bilen deňeşdirilende olaryň arasynda nähil tapawutlar gözeýilýär. Sowet döwrü bilen deňeşdirilende ara tapawut yer bilen gök ýar ara tapawut. Sowet döwründe Türkmen film kino studiýasy kämil çeper filmleri çıkarýardy. O filmler dünýä esterdi, dünýä derejesinde de ikrar edilýän filmlerdi. Ýöne edil şol wagtda döwlet siýasatyny mahabatlandyrmak üçin göterilmek üçin ýörüýte kino jurnallar, dokumental oçerkler, dokumental filmler suraty düşürilýärdi. Ol işin Türkmen film kino studiýasynda eýsen Türkmen telewizionyanyň ýanynaky film birleşigi amala asyrýardy. Şol telefilm birleşiginiň önlerýän kinolarynyň eserin tele radio etişleri barada döwlet komiteti zakar edýärdi, ýani buýrýardy, hem-de Moskwada şolar kabul edip bütün taýyp hem-de respublikan ekrana öýberilýärdi. Diýjek bolýan çeper film bilen dokumental filmleriň arasynda, siýasy ähengli filmleriň arasynda araçak bardy. Olar aýry-aýrylykda amal edilýän zatlardy. Häzir kuwatda etber döwründe siýasaty mahabatlandyrmak, götergülemek üçin döredilen dokumental filmleri ýa-da çeper film diýip atlandyrylýan çyýsarlary
surata düşürmek, görülmek dowam edýär. Aşgabatly ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Biz habarlar gündeligimizi geçirip gutarýarys.